Bu iri gözden geçiriliş dokma tenagatının öňdeberji öňürçüleri we öpçü netijeleri bilen bir hatarda dünýäniň meşhur dizaynerlaryny Türkmen paýtagtyna jemledi. Serginiň çäklerini Türkmenistanyň we daşary ýurtly dizaynerlaryň işläp taýýarlanan lewatlarynyň nuskalarynyň görkezilýär tabarasy Meleliň hinde döwre waplygyň saýlaşykly utgaşyny özüne jemledi. Dokma Senagatı Ministerliğinin Aşgabatyň modeller öýüni. Italiýanyň Carlo D'Amore CEO Vivienne Westwood modeller öýüni. Fransadan Marzio Cora founder the chairman of Fashion Channel modeller öýüni. Şeýle hem Oman, Kyrgyzstan, Russiýa, Özbegistan döwletleriniň dünýä belli modeller öýlerini, dizaynerleriň taýýarlanan lewatlary çärek gatnaşylarda uly gadaklanma döretdi. Şeýlede Omana Yoland, Marokanyň Haut modeller öýleriniň lewatlary döwre waplygy bilen tapawutlandy. Türkmen paýtagtyna geçirilýän halkara gözden geçirilişe moda we dokma senagatyndaky täzelikleri beýan etmäge ýürütilýän belli habar beriş telişdeleriniň wekilleriniň gatnaşýanlygy bu çäreňiň derejesini görkezýär. Yer gelenini belletek Türkmen dizaynerlerine modalar öýleriniň milli däpleri utgaşdyrmak arkaly taýýarlaýan lewatlary daşary ýurtly wekilleriň çoňur gadaklanmasyna eýe boldy. Gelin gyzlaryň ihlasyndan, zehininden dören milli nagyşlar keşdeler bilen bedelen şol lewatlaryň her biri öz boluşly sunugat eserdir. Milli keşdeçilik sunugatymyzyň UNESCO-nyň adamzadyň maddedel meden mirasynyň sanawyny ýerdilmegi, gadymy döwürden göz açarýan meden mirasymyzyň bütün dünýäde ikrar edilýän nişanları. Häzirki döwürde bu sunugat döwre wap ýörelgleri esasyna lewatlar taýýarlaýjy milli dizaynerler tarapyndan hasam baýlaşdyrylýar. Tekinçilik we dokma kärhanalarynyň önümleriniň dünýä bazaryna uly eslige eýe bolmagy, olaryň dünýä modasynyň öňdebarjy ýörelgelerini ulanmak arkaly täzeçilikleri çalt ornaşdyryp bilmek ukybyna berk bagly bolup durýar. Şunun bilen baglykda serginiň çäklerini milli we daşary ýurtly dizaynerleriň modalar öýleriniň taýýarlaýan lewatlary bilen tanışmak üçin moda görkezilişleri gurulýar. Italiýanyň, Fransiýanyň, Beýik Britaniýanyň, Niderlandlaryň, Singapuryň, Hindistanyň, Kazakstanyň we Özbegistanyň dünýä belli dizaynerleriniň taýýarlaýan lewatlar toplumlarynyň görkezilişleri paýtagtymyzyň ýaşaýjylary hemde mehmanlar üçin ýatdan çykmajak waka urlar. Soňky wagtda dünýäniň belli modalar öýleriniň gatnaşmagyna şeýle halkara moda görkezilişleriniň ýygydarly gurulmagy, dizayn ugrü boýunça UNESCO-nyň dörejilik şäherleriniň toruny ýerdilen Aşgabatyň Sebitiň medeniýet sunugat we gözellik merkezi hökmüne eýleýän ornuny barha potolanyrgyanyny aýdym görkezýär. Aşgabatyň modeller öýüniň Goçýget, Gowhar Government, Emine Bridal, Gulýaky lewatlary ýaly modalar öýleriniň we dizaynerleriň nepis türkmen keşdeleri bilen bedelen moda äleminiň iň soňky ýörelgelerinden ugry alınıp taýýarlanan lewatlary hiç bir adama beýpar goýmaýar. Türkmen dizaynerleri daşary ýurtly kärdeşleri bilenem ýakyndan hyzmatdaşlyk edip, milli tikinçilik däplerini hasam baýlaşdyrýarlar. Ýokary hili dokma önümleriniň söwdasyny etmäge döredilen şertler şu gedeki serginiň esas aýrytenliklarynyň biridir. Halkara gözden geçirilişiň maksatnamasy özleri tejribe alışmak, häzirki zaman moda meýilleri barada düşünjeleri artyrmak üçin giň mazmunly çäreleri özüne çemleýär. Bu ýerde lewatlar bezemekde ulanylýan ýörgünlik we iň öňdebarjy däpler bilen tanışdyrýan. Ullardyr çağlar üçin eňeşikleri, dokma firişdelerinden oýunçaklary taýýarlamak babatda ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň dizaynerlerining usatlyk sapaklary gurulýar.